Bir zamanlar bağa vardım, yüreğimi yanardıyma. Bir nurane bir yigide bilediğim alırdıyma. Bilediğim alırdıma, vah yürücüğüm yanardıyma. Gümüş derili biledik, tetin fırını biledik. Sever yara yarasar, gümüş derili biledik. Sever yara yarasar, gümüş derili biledik. Sever yara yarasar, gümüş derili biledik. Hani bizim göreli biledik. Sıka sıka, sıka sıka, sıka sıka Biledik, sıka sıka biledik. sıka sıka biledik, sıka sıka biledik. Şıkka şıkka biledik, on marmakta on yürük. Yüreğimi yitirdim, hana haber yitirdim. Yüreğimi yitirdim, hana haber yitirdim. Şıkka şıkka Biledik, şıkka şıkka biledik, sıka sıka, biledik. sıka sıka. Biledik, şıkka şıkka biledik, on marmakta on yürük. Şıkka şıkka biledik, on marmakta on yürük. Yap boyunla duran oğlan, bir ağlar salan oğlan. Bilediğimi alan oğlan, bireyini bilediğimi. Yap boyunla duran oğlan, bir ağlar salan oğlan. Bilediğimi alan oğlan, alın vurdum birey oğlan. Bilediğimi alan oğlan, alın vurdum birey oğlan. Yapmayın ağlarım yok, girin ağlar falanım yok. Girin ağlar falanım yok. Bilediğini alanım yok, alan verdim bilediğini. Bilediğini alayım alanım yok, alan verdim bilediğini. Hop hey! Baltınızda bar olayın, gitsin tidar olayın. Özüm sana yar olayın, bereyinni bilerimi. Özüm sana yar olayın, bereyinni bilerimi. Baltamana mamulaydan, gittim intibar olaydan. Özüm bana yar olaydan, alayınni biledinni. Özüm bana yar olaydan, alayınni biledinni. Bereyinni bilerimi. Alayınni biledinni. Mehriban tamaşaçılar, biz bayramçılık gepleşime devam edýär Atagelli. Ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän urp-adatlar, edim-malyklар, biziň millilige ýuwrulan şeýle bir ajaýyp her günkü durmuşymyzda bolup geçýän wakalar dogrudan da biziň her birimizi türkmenligimizde buýtandyrýar. Biz şeýle milliliklerin asır dowam edip gelýänligini, milli bayramlarymyzyň bellenýänligini hatam bir aýdynlyk bilen göz ýetirip bilýär. Çünki şu bayramda bir neçe milli däpdetler ýerine ýetirilýär. Hawa elbette halkara derejetinde belirlenilýän bu bayramda biziň milli däplerimiziň aýratyn orna eýe bolmagy, häzirki wagtda biziň milli gymmatlyklarynyň durmuşymyzda aýratyn orna degişliligini aýdyn görkezýär. Doğru beleyän. Çünki daşary ýurtdan gelýän bir jahan keşdeleriň dillerinden eşdenmizde biziň milliligimizde taýy. Bütün dünýäniň eziz watandaşlar
üntünü ödünne jemläp bilýän biziň milli mirasymyz, gahrman arkadağymyz, arkadağly gahrman perdarmy tarapyndan bugünkü gün tutuş jahanna dawaralanýar. Hawa biziň bir näçe milli bayramçylyklarymyz, milli däpde surlarymyz, milli senetlerimiz häzirki wagtda UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna ýetirli. Elbetde Gurban bayramynda da ýa-hem gepleşmeginiň dowamlygynda belläp geçdik. Bir näçe milli tagamlarymyň taýýarlanmary. Şeýle de ýurdumyzyň durly ýerlerinde bagyşlaryň, sadanlaryň joşgunly aýdymlar bilen, mukamlar bilen çykyş etmekleri şol bayramçylyk ýerine bolsa ýürüti hüňýelikleriň gurlanmagy biziň milli däpde surlarymyzyň hasda şu gününe arşa galýanyna aýdym şaýatlyk edýär. Dogry belleýär. Laçyny folklor toparynyň aýratynlygy şol toparyň agdalary, ýagny tansçy gyzlary, bir läleleri, hüdüleri, noýnoýlary, ıhmylary, umuman aýdamada halk dörejiliğiniň ähli görnüşlerinden owadan tarlaşykly tanslar ýerine ýetirilýär. Indi Türkmen denany, Türkmen gaýry diýilende de hukman suratda läleler biziň gulagymyzda ýanlanýar. Hawa elbetde denanlarymyzyň ýerine ýetirýän lälelerine tomoş edilmezde bolsa biz milli gymmatlyklaryň bugünkü gününi dünýä derejesine çykýanyna biz hemmemiz şaýat bolýarda. Sebäbi täze dörejilikleriň göldenmegi bilen şol bir sanyny täze dörejilikleriň içinde de biziň milli gymmatlyklaryň bolmagy biziň sungatymyzyň, medeniýetimizin has gymmatlylygyny görkezýär. Toparyň ýolbaşçysy Maýsy Eminowanyň gurrun bermegine görä, şu läleler hem dürli ähengde ýerine ýetirilýär. Inni şolaryň ählisini owadan hereketler bilen tarlaşdyryp bir owadan çykyşy halk köpçüligine taýýarladyk. Şonu mümkin bolsa tamaşaçylarymyza ýetirelik. Ulu höwet bilen nähriwan tomoşaçylar, gelin bayramçylyk gepleşigimiziň şu purtadyny Laçyn folklor toparynyň gelin gyýlarynyň ýerine ýetirmegine lälelere de hemmemiz bilelikde tomoş edelim. Ay corama, ay corama, kiteni köynü giy corama, kiteni köynü dilindana, atlı yetme idimdana.
gelin zani haylı vilel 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 canı vilel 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 haylı vilel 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 canı vilel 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 haylı vilel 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 canı vilel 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 akhmal ikharo akhmal ikharo akhmal ikharo akhmal ikharo Sumurguya daşatsan sümür gider ece can Yadillere gıyberten yiter gider ece can Akhmal ikharo akhmal ikharo akhmal ikharo akhmal ikharo Şıkka şıkka biledik olmarmakta on yedip Yüreğimi yitirdim kana haber yitirdim Akhmal ikharo akhmal ikharo akhmal ikharo akhmal ikharo Hay le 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 ya can le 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 Hay le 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 ya can le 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 Gayrı gayrı bakar mine dokmadara kakar min Tüvür yar görmeseme ire vire bakar min Hay le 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 ya can le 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 Hay le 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 ya can le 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 can aydın kıyılır le le can Le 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 can aydın kıyılır le le can Su gelir aka aka dağ düdü yaka yaka Türkmenin gödüllerini göz doymaz baka baka Le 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 can aydın kıyılır le le can Le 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 can aydın kıyılır le le can Merhaba tomoşaçılar, ediyid vatandaşlar. Bugün bizim garaşsız baqi bir taraf Türkmenistan döwletimizde gahraman arkadağımızın hormatly prezidentimiz, arkadağını gahraman serdarımızın saýatyny Gurban bayramy uly şatlyk, uly joşgy bilen belenliýär. Atageli, bu bayramçılığın bir iyileşlemedi hat yakından mehirli dost yarlar, doğun kardeşlerle belirleme üçünim ehli mümkünçülükler döredildi. Bulam yine bir yolu bizim yurdumuzda her bir insanın din çalmak için, defmet çekmek için, döwrewap yaşamak için döredilýän mümkünçülüklerin aydın sultanı. Hawa bayramçylyk günlerinde birek-birek öýlerine mehmançylyga barylyp, ýagşydan ýagşy arzuwlaryň, ýagşydan ýagşy dilekleriň edilmegi Gurban bayramynyň gymmatyny hassa artdyrýar. Bizim yeni bir yolu tutuş Türkmen halkymydy, gahraman arkadağymydy, arkadaly gahraman terdarymydy, yurdumyzda uly şatlyk şowkun dawara bile bellenýän Gurban bayramy bilen tüýsürüňizden gutlaýar. Bayramlaryňyz gutly bolsun, nähwan tomoşaçylar. Bu bayramçylyk gepleşikde bolsa biz Laşyn folklor topurynyň ýerini ýetirmeginde bir ajaýyp aýdymy siziň bilen paýlaşýar. Bu aýdym siziň bayramçylyk joşunuňyzy belende göterer dip umyt edýät. Bayramyňyz gutly bolsun. Yağış neme yağ yağırsın ey Yalancını sil
Mehman tomoşaçylar, ýedi watandaşlar, bayramyny gutly bolsun. Gurban bayramı münasibetli taýýarlan bugünkü bayramçylyk gepleşiň bilen biz siziň bilen dowam edýäs. Elbetde gepleşigimiň dowamlygyny siz Laçyn folklor toporunyň bagşy sadanalarynyň ustad Ezber Tansy oglan gyýlarynyň ýerine ýetirmeginde bir näçe milli gymmatlyklary şöklendirýän ajaýyp aýdyma sada tanslara tomoş edýäňiz. Atagelli, joşuny aýdymlaram ýetirdik. Bir näçe folklor çykyşlaryny halkymyza ýetirdik. Millilige ýuwrulan eterlerim ba. Inni bir gowy aýdymlar bolýa, ol aýdymlary diňlän pursatyňda, eýem sadyny eşden pursatyňda ýylgyranyny duýman galýar. Seň pikirimçe ol aýdymlar haýky aýdymlar? Elbetde ol aýdymlar aýdyşyk aýdymlardyr. Aýdyşyk aýdymlar ýetebe biziň halk döredüjligimizde aýratyn orny eýe bolýardy. Ony beýdi bilen oglanam ýerine ýetirýär, ýa bolmasa ýaşuly bilen ýaşkyçy oglanlaryň arasynda ýerine ýetirilýän aýdym görnüşleri bar. Ýöne gelinler bilen gyýlan arasynda aýdylýan görnüşlerim bar. Laçyn folklor toporuna da şeýle degişmähindäki aýdymlar diýsenken, şeýle aýdymlar eri watandaşlar biz size ýetirýär. Siziň ýüzüňizdäki ýylgyrşy artdyrmak maksady bilen şeýle owadan aýdymam size eşdirýär. Diňlen diň zalyň. Mehman watandaşlar, biz bayramçylyk gepleşigimizde siziň tomoş etmeňizde dowam edýär. Elbetde bu bayramçylykda biziň genallarymyzda, gyýylgenlerimizde aýratyn bir üns berýär. Sebäbi biziň taşaklarymyzyň nazmymatlar bilen dolup durmagy, oň bedemin bolmagyny biziň genallarymyzyň aýratyn ihlasy bar. Atagelli, şeýle tebigatyň goýunyna şuňkun joşgyny çykyşlary halk köpçüligine ýetirýär. Çünki biziň halkymyz aslynda tebigaty söýýän halk, şeýle ajaýyp tebigatyň gözel görnüşleri bilen tarlaşýan çykyşlarym elbetde bul her bir adamyň ruhyna ruh goşýar. Awa şeýle gözellikliň içinde bolsa biziň genallarymyzy wasp etmezlik atla mümkinler. Sebäbi biziň öý ojaqlamynyň awat bolmagy üçin genallarymyzyň aýratyn orny bar. Her bir tunugat eserlerine de denanlara aýratyn uly hormat goýulýar. Biz muny bilýär, indi Laçyn folklor toporunyň aýdymçylary Atajan Qaqaýewiň şeýle de Halnadar Sabirowyň bilelikde ýerine ýetirýän bir gowy aýdym bar. Owadan tenlip atlandyrylýar. Hawa, elbetde biziň bayramçylyklarymyzda dürli libaslar bilen, dürli bedemen toy köýnekler bilen bayramçylyga seýle çykýan mehriban gyýylgenlerimizi wasp edibim şu ajaýyp aýdymy biz siziň bilen paýlaşýas.
Odan. Geyen tonların kırmızı. Ovamızın sümbülü. Oğudun sen oğudun. Ey yana kırmızı. Aysız qarankı içe doğup gelen aydırın. Teresap bol ayoğlan, gorulguca yaydırın. Vah, sözle bilmen sözlerim. Sen gül royuna baksam, hiç kalmaz menne arman, söygüşemin yapsam. Yanmak ışığın oduna, haqqa aşıqlan eşidir. Adın kalbimde aydım, aşıklan yolu aydım. Sözün haq bolsa eger, men seni bağıtım saydım. Onu ertir, ecem uğradayın mı?